Çırağını haysıdır bir gabın ya da çarpayanın aşağına gizlemek üçün getiriyerlermi? Eysem, onu çıradağının üstüne koymak üçün getirmeyerlermi näme? Üstü açılmacak gizliğin zat. Mese mälim bolmacak yaşırın zat yoktur. Eşitmäge kulağı bar adam eşitsin, deydi. İsa yine de olara. Eşidiyerlerine ünüs berin. Haysy ölçek bilen ölçeseňiz, size de şol ölçek bilen ölçeler. Hatta size hassa köp berler. Kimde bar bolsa ona berler. Kimde yok bolsa onun elindäki hem alnar, diýdi. Onsoň İsa şeýle diýdi. Hudaýyň şalygy ýere tohum sepýän adam ýalydyr. Ol giýje ýatýar, ýerden turýar. Emma tohumyň nädip gögörüşini, ösüşini bilmeýär. Toprak öz-özünden hasyl berýär. Öňürti ballagy, soňra başı hem başdaky dolu däneleri ýetişýär. Hasyl bişenne ýanka adam dessine oragy işe giridýär. Çünki orak wagty gelendir. İsa olara ýene-de Hudaýyň şalygyny näme meňdedeli? Onu haýsy tymsal bilen düşündireli? Hudaýyň şalygy garçy ise tohumy ýalydyr. Bu tohum yer ýüzünde ekilýän ähli tohumlaryň iň maýdasy bolup, ekilenden soň ösüp, ähli ösümliklerden belent bolýar. Ol şeýle uly şahalar çykarýar welin, kuşlar kölegesine höwürtgelep bilýärler, diýdi. İsa halka düşünüp biljek derejesinde şunun ýaly köp tymsallar arkaly gürrüň berýärdi. Olara tymsalsız hiç zat aýtmaýardy. Ýöne ýeki galanlaryna, öz şähertlerine ähli zady düşündirýärdi.